Toylar toy olaşa, arka dağlı kahraman vatanına, yürekler qaynap coşa, arka dağlı kahraman ferdarlı vatanına. Salam mehriban iyileşler, täze gepleşip, täze gepleşip, ýagny halkyň söýgüsini gadanan meşhur aýdymçymyz Merdan Alty. Kim maksy? Elbetde hemejäme tomaşa edýär Merdan Alty. Bir näçe wagtlap aýdym çykarmasyny beseltdi, bir näçe wagtlap aýdymlar çykmady. Şoňa da tesir ýatypdyk. Kim näme sorag ba bolsa, arkaýyn soraga jogap berip bilýäňiz diýdik. Elbetde bir näçe soraglar gowuşdy, geldi. Bizim Merdan Altyny gepleşigine çağırdyk. Gepleşigi geçirýän ýerimiz gepleşige himayetkarymyz Owaz Pro Music. Gepleşigimiz şahatlyk şowkuny dowam etmek üçin tomaşaçylar sizden geljek like'lar, videolar paýlaşmalar sizin üçin. Onu näme? Gepleşigimizde başladyk. Merdanjan gepleşigimizde hoş gördük. İlkinji gepleşigimizde ilkinji sanyna, ýagny Owaz Pro Music. Görýärmi? Bir näçe saat gurallary bar. Näme gerek bolsa şutak gelip alyp bilýär. Dogrymy? Aýdymçy bolsaň, saatana bolsaň ýokman gel. Murat sen birinci bilen gepleşige çağırýanyň üçin minnetdarlygym bildirýän. İkinji bilen Allah sen ýurdumyz paragat döwün arkada serdarlygyň jany sag bolsun, tutýan işler watşok. Aýdyn arzulan hasyl bolsun. Inni Merdan, näme sorag bersek, şoňa jogap bermeli. Hökman suratda dol we dogry ýerine ýetirip bermeli. Hökman. Inni näçinji ýyl, nerede dogulnyň? Men oladym 1994-nji ýyl. Tezene trapda dogulnym. Ödüm. Şu wagt maşgalaly. Maşgalaly Hudaýa şükür sagama. Tuwelime ýaşlar uzyn bolsa. Ýaşlar uzyn bolsa, ine Merdan Alty maşgalaly 3 tane perdendi bar. Ýaşlar uzyn bolsa niýet, inni sizin bir gowuran aýdymlaryňyz bar. Ýürükde jany sesede ýerine ýetirip berýär. Häzir Merdanjan oňa çel ýene bir soraglamyza geçeli, ýygynyň aýdymlara geçýär. Merdan Alty bir näçe ýyllar sunmat äliminden gitdiňiz. Näme boldy, näme sebäp boldy? Aýytmam täze. Kısmet da bir ýurtdaş gowally. Başga kurulmazdan. Dogry. Elbetde kısmet maňlaýy ýazgyr. Dogrymy? Inni sana bir şeýle soragym bar. Edir şu wagt, edir şu ýerde in gowurýan adamy. Kim dostsyň, doganyň, ejen kakan, ýan ýollaşyň, çağalan, tapawdy ýok. Kimi göresiň gelýär, sen ýana gelip görmegini. Edir şu wagt sana mümkinçilik töredildi. Birinji bilen görsegäpimler kıvılan, kakan. Kakan. Ha, şonu görürdüm. Kısmet 2 ýaşda göründü. Ikinji bilen dogan. Oglan dogan. Oglan doganyňyz kakana. Kakan. Dogry. Näçe ýaşyndan bäri göremek diýen? 2 ýaşynda. 2 ýaşyndan bäri. Doganyňyz? Dogan 5-nji klasdan. 5-nji klasdan bäri. Elbetde jaýlar cennet bolsun. Allah rahmet etsin Merdanjan. Olar sen üstünlüğünü, sen yetýän derejelerini uwanýanlar, görýänler. Jaý cennetden bolsun. Onu näme şu kaka diýdiň, şu kakalar bardy bir gow aýdym aýdyp bersen. Edir şu jaý ýerde. Çalyp aýdyp berem. Çalyp aýdyp ber, bir janly sesle, eşdeli. Murat men ustasadan, nädäl ýönet, ne Owaz Pro magazyna geldim. Garaşylmaýan ýagdaý boldy. Aha. Şondan pianinodan alyp özüm aýdyp berýän janly sesle. Kimse
Merdanjan, sesine sağlyk diýýär. Sağ ol beýim. Allah can kakalanmadan barlaryň jany sag bolsun. Ýokluň bolsa iman baýlygyny bersin niýet. Esa gadryny bilsinler. Awa, balar gadryny bilsinler. Kaka mähruny şeýle bir zara adamlar wa men bir filmlerde de ünnäk geçýänler şu zatlarla kaka gadry, ejen gadry, dogan gadry diýip şu zatlar ünnäk geçýär. Şu dünýede de 3 türlü kaka bolýandyr merdan. Şu 3 türlü kakan birincisi gow kaka, ikincisi erwet kaka, üçüncüsü bolsa öwey kaka bolýandyr. Elbette şolaň iň gowsy miýesser etsin hemmäňize gow kaka duşmak. Olara bir näçe tesir geler, o öwey kaka näýli, gow kaka näýli, erwet kaka näýli. Indi gysgaçyk düşündüremde Merdanjan gow kaka. Elbette sen gow kakaň döwrüne ýaşap geçdiň, 2 ýaşyňda kakadan galym diýen. Gow kakalar çagasy üçin mal mülkünden hemme dadyndan geçýänler. Erwet kaka sevgi üçin, mal mülk üçin çagalaryndan geçýänler. Öwey kaka bolsa onu filmlerde tomaşa edýänsiňiz. Janyňyz sag bolsun, gepleşigimizi ýene dowam edýär. Zihinni aýdymşymyz, meşhur aýdymşymyz Merdan Altfilm. Soraglara geçýär, elbette soraglarda ýene Merdanjan şeýle soraglar geldi. Näçe ýaşyňyzda aýdyma başladyňyz? Men näder aýtsam, men aýdym şeyden esas ejem. Ejem. Sadikde kardonlan gitara. Çağalara bagyndy. Aha. Çağalara bagyndy gitara ber. Şonda ýan başladym. Ýani bular ýalak dällänim. Ama merjenlerine gatnaşdym. Aha, merjenlerine yer aldyňmy? Hawa. Tugalama. Yer aldım. Ustad Aýdymşymyz Merdan Alty merjenlerine yer alypdyr. Ýöne sebäp bolýan elbetde bizim mehriban käbelenmez. Ene diýen zat, käbe diýen zat perdendi üçin ganatyny ýarýar. Elbette perdendine bir zat diýilse, ýol bolsa ýaly topulýan enelenmede müňde bir şükür bolsun. Şu taýda ejelenmede ýatladyk bolan eje barada bir gow aýdym aýtsaň jany sesse başardyňdan. Man aýtmasak Tabi, käbele. ejelenmede ýatlap, ejelenmede wasp etmesek bolany. Onuň Merdanjan şeýle bir zat bar. Eje diýende oglun bol, zenan maşgala bol, dünýä iýinniňmi? Ilki bilen kimi görýän? Mehriban käbäni görýän. Soňra ataňy görýän. Şoň üçin dünýä iýinniňmi? Eneňi görýän. Ýöne adam gyýz bolsun, oglun bolsun, ýaşy ýetýär, oglanyň bir näçe dosty bolýar, gyýdyň bolsa bir näçe boýdaşy bolýar. Ýagny jorasy bolýar. Çünki ýöne men hak dosty, çyn dosty Merdanjan nirde bolanmaýdynmy? Aýdym. Bir ajaýyp şahyr we şahyryň adyny bilemek, awtorynyň kimdigini bilemek, şu goşgyny şeýle bar maňzyma batyryp özüm okuyan, dinleyen ýöne görýän bolsa, şunu kim ýazan bolsa, Allah jan galamlaňyň uçy ýiti bolsun niýet, adyňyzy bilemek, belläp geçmediňiz üçin bagyşlarsyňyz diýen. Bir oğdan saat çalsaň, saatyň üstüne hemen goşgyny aýdyn, ýydyňdan bolsa eje barada aýdyma geçirsek Merdanjan. An başardyňdan bir sen saatana däl men düşünýär. Yok. Saatana bolmadyň esasynda da bir bagyşlasynlar. Başardyňdan çatyp bersen. Goý ýaşasyn ejelenmez, goý ýaşasyn käbelenmez. Barly wagtyň aşduzundan dadarlar. Ýogsal wagtyň adyň tutan tapylmaz. Sataşlada dost minniyen nadanlar ejem ýaly. Dost tapmadım adamlar. Göz yumdum kän bahyyllarma. Kätemil gul geldim ýakynlarma. Sataşlamda insanlaryň sahylaryna ejem ýaly. Dost tapmadım adamlar. Kimler dost tutunýar getirdi peýda. Kimler şahat günümde bollula şeyda. İki dünya arasynda men geda ananam ejem ýaly. Käbäm ýaly. Dost tapmadım adamlar. Toy tomaşa gidenimde men nadan diýerdi. Yamandan daşda dursa adam.
Soňra gözlerini ýoluna dikip ýadan ejem ýaly, käbäm ýaly, janym ýaly. Dost tapmadım adamda. Başga dilelerden Berekella Merdancan, Elmadama, Mahmulowazyň Türkmen toýlaryna belentden belent ýanglansyn. Şu saat çalmagy sen nerden öwrendin Merdan? Saatçylyk mektebine gatnadyňmy? Men öz käbäm 4-nji klassda saatçylyk mektep internatda okudum. 11 ýyl okap, şoň üçin de öz saat guralym. Ilki Türk dostlarymyň baglyma saat guraly bardy. Aha. Soň tar çaldym. Aha, tuğulama. O ýerde şu fortepiano diýip Awa. sapak kesilýär, oşony öwrenip galan. Tuğulama. Doğru. Onu sen saatçylyk sunmat mektebine okapsyň da. Onu o soraňa bellek geçdik. Mehriban iýleşler. Elbetde Merdan Altyň agramly bölegini aýdymçy bolmagyna köp iterge beren mehriban käbesi bolýar. Mehriban käbelemediň jany sag bolsun, mertebeti belent bolsun, elmadama aramyzda başı dik bolsun. Indi Merdanjan ikinji bir näçe soralara geçdik. Indiki soralara geçýär. Sana bir soraw bar. Gaty uly soraw da. İki zat sayla diýerler dünýede. İki zat saylap bilýär. Ýöne 3 tane gowzat berilýär. Şoňdan ikisini saylamallar. Indi birinji zadyň sana şans berýärler, kakan getirmek ýanyna. İkinji zadyň sen dünýede gazanan awraýyň. Üçüncü zadyň bolsa iň ýakynlaň birini ýitirmek. Şu wagtda barlaň ýakynlaň birini ýitirmek. Indi şu üçünden iki zat saýla bilýär. İki zadyň. Awa. Aynen bir zat saýlaýdy. Aha. Ýakynlaň ýitirmäýin, ýakynlaň käbä. Käbä. İki zat saýla bilýärdiň ýöne. Ýene bir zat saýlap bilýär. Ay ýok boldy. Soň uly maşgalan boldy. Janyň sag bolsun. Köpçäler diýer, Aha. kakany saýlamadan diýer. Ýöne men kakan mährine öwrenşmedim. Öwrenşen zadyň aslynda ýitirmek kynna. Kiýasymda men bilemem, kakam ista bilemek bolýar. Ýöne maňa iň ýakyn ejem boldy. Men şu soraw berjek bolup otyrdım. Sen özüm diýende aýtdyma, iki zat saýlap bilýär. Kakan gelmesini, ýakynlaň birini ýitirmesini, şeýle-de öz şu wagtda ýeten awraýyň şolaň ýitirmesini. Kakam getirip birini ýitirmeli bolýarmy? Ýok. Indi sen aýtdyň, dogry, bellek geçdiň. Elbetde öwrenşen zady ýitirmäýin diýdim. Mehriban käbä ýitirmäýin diýdim. Alalaşan, elbetde bir tomaş edýän tomaşçylarymyz bardyr. O da alalaşanlar. Sebäbi öwrenşen adamyň ýitirsen, köp adama ýaman agyr diýer. Agyr diýer. Şoň üçin hiç kim hiç ýakynlaryny ýitirmesin. Ino soraga dogry jogap aldym diýip umyd edýän, tomaşçylarymyzdan umyd edýänler alanlar diýip pikirmedi. Indi Merdanjan, şu iň öz ýakyn bolan sunmatda özüňe ine şu ýakyn bolu diýen aýdyň barmy? Sunmatda öz aýdymlamdan. Öz aýdymdan, maňa ýakyn boldy. Şol aýdym maňa iň gow ýüregimden çykan aýdym diýmek. Känmi ýa bir aýdym barmy, iki aýdym barmy, känmi? Ýok, neme? Gow aýdymlamady ba. Kän aýdym. Ýöne iň ýüregiňe ýakyn näçe tany?
Kän aýdym var. Ýa o. Şo nädip ýaşaryn bir aýdym. Onu ne edip ýaşaryn? Şol aýdymy ýerine ýetirip berseň. Güllerim ağlayara, kanlı yaşlarım dinme yara. Seni menden ayırdılara, yalnızlık koruya. Sevgimizi sattılara, ikimizim yaptılara. Toygunum deyip ayttılara, beni sensiz koydular. Kara güllerim ağlayara, kanlı yaşlarım dinme yara. Seni menden ayırdılara, yalnızlık koruya. Sevgimizi sattılara, ikimizim yaptılara. Toygunum deyip ayttılara, beni sensiz koydular. Alsınlar bu şirin canım, gerekmez sensiz bana yarım. Aylan yar sen benim kanım, nedip yaşarım. Kösep kıynasalar, boynuma hançer koysalar. Son kıysızın vay deyseler, sen deyvelerin. Berekellah Merdancan, canın sağ olsun. Elbette ajaýyp aýdymlaryny dinledik. Bir Merdancanın muşdoklary, arkaýyn tesirlerini ýazyp bilýäňiz. Şeýle-de şu toýu tutjak bolsaňyz, arkaýyn maňajaň alyp bilýäňiz. Inni men üstümden arkaýyn Merdan tap bilýäňiz. Şeýle-de bir sora we onuň şu toýu tutmak meselede geçip gidýär. Şu günkü ýörite video ýazysyny ýazýan, şu himayetkarlyk edýän Şeper Film Video Studiosuna köp sağ bolsuny daýdýas. Janyňyz sağ bolsun, kesbingizden, käriňizden kemal tapan ýigitler ömrüňiz bolsun. Şu taýda bir näçe kömekleri ýerine ýetirip durdyňyz. Şeýle-de şu günkü ajaýyp mümkinçiliklerdi döredip bilen Mehriban gahrman arkada da köp sağ bolsun daýdýas. Janyňyz sağ bolsun, tutýan tutum işleriniz rowany ýollarda rowaj alsyn diýip gepleşigimizi dowam edýär. Inni Merdancan şeýle tesirler geldi bana. Merdan altı diye şeýle bir ulumsa oglanýar. Sen ulumsymy? Gatýam şeýler. Ya bir ýüzüňde ulumsuluk barmy? Salamlaşyň okma adamlar göreňdi. Ya toýy waraňda şeýle kasymlar çiýişip ýöreýärmi? Nämeden beýdýärler? Gönül açık guruladan rahat görürler. Yo arkaýyn gurulamaly. Gepleşikde seni muşdoklam tesir ýadýar da. Biljek bolýar. Ulumsy diýär Merdan alty. Ulumsymy sen? Aýdyp ber, bileli. Onu köp kişi men bilen gurulaşýarlar, kim gurulaşýarlar da betler bolýar. Agam ýazgyn, sen olar ýaly oglun, lekin daşyny ulumsy görnýär diýerler. Ölmedi diýerler bolýar. Indi daşymdan men özüm agrasa oglan. Agrasrak. Bilemok, toýa baramdy. Näil bratsan da, dip salamlaşmak, adamlar salam aleikum diýen ýa, şolman bolardy. Düşünükli. Onu sen ulumsy dälli ýatsaň, dogrymy? Indi men sen bilen ara gatnaşyk edip ýör. Eýýäm bir näçe aý bar ara gatnaşyk edýän. Ýöne men sen bilen gurulşamda görýän, Halipajan, agamjan gurulşamda ulumsuluk ýok. Men pikirimçe men bilen iş çalışyp ýörse, inni ýürüýte muşdoklaryň dikkatyna Merdan ulumsulugy ýok. Ulumsulugyň ýoklugyny men suwtnama getirip berýär. Elbetde şu öňümüzdäki aýda iyul, awgust aýynda 3 aýda toý edýäniň dikkatyna, ýagny ene atasy ýoklar, aýdym sal toý edýän bolsaňyz, Merdan altyny aýda biriňiziň toýuny mugut hiçsasyz eltip berýär. Razymy? Razy. Ana. Gördüňmi? Ene ulumsy bolamasa dur beň munatip saklardy meni. Onuň kim toý edýän bolsa, bir Merdan altyny habarlaşjak ýa gurulşjak, toýumy tutjak diýenler bar bolsa, arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz 863 87 09. Elbetde Merdan alty bahasyny gymmat aýtmady ýaly, men bilen gurulşýaňyz iň amatly bahadan özüm ulumsulugyny aýryp toýuňyzy eltip berýär. Arkaýyn topary bilen sadanlar bilelikde. Oňa men özüm güwa geçýär. Täze Merdany men tanaýan, şeýle-de iş çalışyp başladym. Dogrudan Merdanjan? Şu ýerde bir daha bellek geçelim. Indi men
Bir erkek oğlan erkek geldi. Awa. İş çalışsa, erkim iş çalışsa olayım. Ben sözüm dönüm estere o olurdu. Men Beyik Murat bilen sen bilen kontrakt bağlanıştık. Awa. Ne kim toya tutacak bolsa, oturuşup bolsun, halkaydın bolsun, Beyik Murat'ın nomunu zaňa tap bilýärler. Awa. Özüme kan bizrak gelýär, ýatdy, adetde köp kän ýa. Ara merdan tapjak bolsaňyz meň isimden tap bilýäňiz, meň isimden gurlaşyp bilýäňiz. Özüm ýaýdanyp durmalylar. Aýa falança manat diýermi käraş? Ulumsa diýip. Ulumsa diýip. On ýaly pikir etmeler. Beyik Murat'ın göwünüň aklygy ýaly, Beyik Murat'ın göwünüň päkligi ýaly elbetde özüm reklam edip durmaýyn. Umumman daşymdaklar şey diýip aýtdy da, ana şoň esasyna getirýär. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Elbetde toy hyzmatlarymyzyň içinde merdan altam goşulanlar bize. Toýlaňyzy aýda enesi atasy ýok. Aýda biriňiziň toýuny söz berýär, mugut sowuk berýär. Hökman suratda ýöne öňünden belledin, öňünden jaň edin, öňünden habarlaşyň. Hökman suratda habarlaşýan aýyň planşatyna boş bolsa şu hepden, şu nemede mugut sowuk berýärler. Habarlaşyp bilýäňiz. Şeýle-de şular ýar sözler diýenimiz üçin like, repost, videon paylaşat. Şu videonu gören bolsaňyz, janyňyz sag bolsun. Inni gepleşigimizi dowam edýär. Ulumsy däl eken, aýdyp bilýän merdança näme bir ýüreňde bizden arzuwuň bar, aýdyp ber. Yankı enatasy ýokdur, közen ýandyrsyn, aýda bir gele. Sowat mut erkekdi ýa, şonda Nur Halipa bilen o wagt geçirdik da. Ora berdi, Halipa hatda oturýan bolýan, aýtdy da. Şu baka ýagdaýy ortasy wa, pesi wa, eň beýi wa, zat wa. Şu Nur Halipanyň ýanyna ýagdaýym ýok diýse, ine olardan bolmak başga mümkin näme? Awa. Hiç mümkinçilik ýok, Halipa ýaly. Şol adamyň ýüregi şolar ýaly kenä diýsek bolýan bolan. Ýani gatwurdylar beýlik başlary şol maslahat berýänmi? Dogry bellek geçdiň elbetde atwurlar hem bir tesir edarlar. Men on ýaly pikir etmeň, mehriban, sunmat işgärleri, sunmat oglanlary ýigitlenmez. Nur Meredow ol ägir ustad aýdymçy. Ony her bir insanyň kalbyna dören aýdymçylygyň bir diýip men müňde-müň nomer ajyn diýip ony ýüregimde goýýan. Nur Halipa aýdymlaryny ýer depemizde dinleýärdi. Şarf mantfol watda. Şu mantfoly kasetler bardy. Beýleki lenteli kasetler. Şonu goýup şoň aýdymlaryna anora, gülälegi bir näçe aýdymlar ýerde dinleýänler. Şoň üçin ýatan ýerini ýagty bolsun, jaý jennetden bolsun Halipa. Dogry bellek geçdim. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz, janyňyz sag bolsun. Indi gepleşigimiz dowam edýär Merdan Jan bilen. Merdan soralara jogap berdik, gepleşirken uzaltmaly. Öz bir 3-4 saat gowuran aýdymdan aýdyp bersek, şonuň bilen gepleşigimiz tamamlar. başlasın. Çalıptan bileceğim adyňy dillen goýman, seýen günlerimi ýatlap, o türüňe közüm ağlap. Sen olmasaň ýaşamaýana, sevgimizi ýar satmaýda, eren sözleriň ýatlaýa, ýeközüm ýar goýmaýda. Dizime çöküp ağlaýana, dizime çöküp sana ýalvaryana. Duray dinle gitmeýde, meni ýalňyz goýmaýda, bir oda atmaýda, ölerim sensiz belýäne. Duray dinle gitmeýde, meni ýalňyz goýmaýda, bir oda atmaýda, ölerim sensiz belýäne. Indi Merdana yeni bir sorawymyz bar. Elbetde Merdan alty. Näme üçin hemme aýdymlaň gynançly? Jogap. Gowtar. Köp maňa da sorag berýärler de, söýgüden ýanyňmy, koýdummy diýip. Eger başga stil tapýar, sesine gowuşýan bolýan, maňa zarynlama gowuşýar diýär.
Eme gynançlaryň gowy şeylerdi ya. Ýene de şo döwür güýçli aranjör. Şu döwüren bile seyretip DJ Murik dip Halipa olanlar. Şol sağlamdy ya. Bir Marsdan kertik dip Halipa şahir. 2016'da hem goşku köp goşku hemmetse köp goşkularny arsdan kertik ýazdy. Bir repan ýadan goşkular bar. Ýa aranjör kamy diňe DJ Murik maslahat berýärdi. Şulaýdy gowy ýatdy. Sesine gelişýär dip. O sen bu dönem ýanama ýöne bir kiri Özüňe ýakyn sağlaýar. manisyny görýän bolin, şoňa girip gitmek gerek-de ýürekde. Doğru. Inni şu tomaşçylaryň pikirine wada. Indi biz toýu tutup getirsek merdan alta diňe gynançlaýdym aýtdy diýär. Ýok onu ýal däller. Şowhunny aýdymlaram ba. Şowhunny şadyan. Toy bambich soýan aýdymlaram ba. Dogry dämi? Ananmasaňyz adam öňümizde bir näçe toýlamaz bar. Toýlardan pursatlary görkezýär, goýýar. Bu gepleşikde däl. Ýöne toýlarda internet platformasyna girýän merdan alty diýip ýazýan bol. Toýlardan pursatlar bardyr. Rap meni bu diýär, rap bilen bilaýan aýdymlary bir näçe aýdymlary bar. Toýlarym şatlyk şowhuny soňup berýändir. Dogry dämi merdan? Onu näme? Gepleşigimiz şundan tamamlaýaly. Diýneli netip bolsa her aýda merdan alty bilen bir gepleşik edýär. Her aýda netip bolsa. Şeýle-de şular ýaly biz bir diňläp gollaýanlar biziň kinolarymyzy, gepleşigimizi tomaşa edýän muşdaklarymyz, edi watandaşlar hemmäňe de minnetdarlyk bildirýär. Şeýle-de bizi şular ýaly erkin gepleşikleri döretmäne uly mümkinçilik döretip berýän gahrman arkadaýymyz, arkadaýly gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ýyl ýurt bäxtli, ýurt ähmetli, tutýan tutumly işleriniň rowany ýollarda rowaj almagyny tüýsürekden arzu edýäs. O doğru aýtdyň benim Murat. Şular ýa mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaýlar serdarymyň jany sag bolsun. Şeýle-de biz gollaýarmyş toplamyzda. Şolar köp sag bolsun aýtjan. Esip bolsa ýakyn günlerde täze gepleşikler, täze aýdymlar, gowy kinolar. O kagda doýna uradyn. Esip bolsa merdan alty siziň araňyz. İnşallah. Yine de toylu günlerde didarlaşança. Şu günkü ajaýyp söhbetli gepleşigimizi geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun.